Tahrim sureti. Tahrim sureti Medine dinen sürelerden ol 10 ayetden ibaretdir. Tahrim bir zady gadagyn etmek, haram etmek manysyny anladýar. Bu söz sürenin ilkinji ayetinde gelýär. Sürede Peygamberimiziň pek zananlary bilen aralaryna bolup geçen käbir wakalar, şeýle hem tawba etmek, iman getirmek, öten peýgamberleriň kyssalary beýan edilýär. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Ey peýgamber, sen aýallaryň razyçylygyny ödäp, näme üçin Allahyň saňa halal eden zadyny özüňe haram edýärsiň? Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Allah derur halatında kasamlarınız bolmak için size ruhsat berdi. Allah sizin hostarınızdır, ol ehli zady bilýändir, hikmet eýetidir. Peygamber ayallarının birine Hafsa giylinlikde bir söz aýdypdy. Emma ayal ol sözü başgasyna Aýşa aýdan soň Allah hem bunu peygambere habar berdi. Peygamber hem bir bölegini aýdypdy, bir bölegini bolsa aýtmandy. Peygamber bunu oňa aýalyna habar beren wagty aýaly "Bunu kim sana habar verdi?" diýdi. Ol peýgamber "Ähli zady bilýän we habarly bolan Allah habar verdi" diýdi. Eger ikiňiz Aýşa we Hafsa hem peýgamberiň sirrini paş etmek ýaly näde dogry hereketiňiz üçin Allah tawba etseňiz dogry bolar. Sebäbi sizin kalplaryňyz hak ýoldan taýdy. Eger peýgambere garşy bir-biriňize dayansaňyz bilip goýuň, takyp onuň dosty we ýardymçysy Allah'dır, Cebrail'dir we salih müminlerdir. Bulardan başga da perişteler hem oňa ýardymçydyr. Eger ol sizin talaňyzy berse, Perwerdigary oňa sizden has haýyrly musulmanlardan, iman getirenlerden, ahlas bilen tabin bolanlardan, tawba edenlerden, wada edenlerden, agyl bekleýänlerden, dulaýarlardan we boýgylardan başga ýerini berer. Ey iman getirenler, siz özüňizi we başgalaryňyzy ýangyjy insanlar we daşlar bolan dogda hodundan goraň. Onuň maşynda Allahyň özlerine beren emrine garşy gelmeýän we emir edilen zady berjay edýän rahimsiz ýogul perişteler bardyr. Olara ey kapırlar, bugün ötünç soramaň, sizdiň eden etmişleriňiň jezasyny çekersiňiz diýler. Ey iman getirenler, çyn tawba bilen Allah tawba edin. Belki Perwerdigaryňyz siziň erwetlikleriňizi, günahlarynızı geçer. Peýgamber we onuň bilen bile iman getirenleri rıswa maskar etmejek gününde Allah sizi aşagyndan derýalar akýan jennete salar. Olaryň amallarynyň nurlary öňlerinden we saglaryndan ılgap ýagtylyk salar. Olar ey Perwerdigarymyz, nurumuzy bize dollugyna ber. Bizim günahlarymyzy bağışla, senin ähli zady güýjüň ýetkendir diýerler. Ey peýgamber, sen kapyrlary we munapyklary garşy töweş, olara ýowuz bol, olaryň barjak ýeri dogdakdyr, ol barıljak nähilli erwet ýerdir. Allah kapyrlary mysal edip Nuhyň aýaly bilen Lutyň aýalyny görkezdi. Olaryň ikisi bendelerimizden iki salih kişiniň nikahynda kalar, olara Nuha we Luta haýynlyk etdiler. Ýan ýollaşlary peýgamber bolsa da Allah'dan eren hiç bir zatdan halat edip bilmediler. Olara hani oda dogdaga girenler bilen sidem girin diýildi. Allah iman getireleri hem Firavun'un aýalyny mysal getirdi. Ol ey Perwerdigarym, maňa öz ýanyňdan jennetde bir öý sal, meni Firavundan we onuň erwedisinden gora meni zalimler kowmundan halat et diýdi. Allah Imranyň namysyny goran gyzy Meryem hem mysal getirdi. Biz oňa öz ruhumyzdan üfledik ve ol Perwerdigarynyň sözlerini we kitaplaryny tasdiklady. Ol ýürekden tabin bolan denanlardandy.